Men уже Kırgızstanda 15 ýyl bolay professionalny videograf bolup işläp gelýän. Hemmäňize salam. Bu Degraf. Bugün rap hakynda däl, meniň Kırgızstandaky işim barady. Size şuly diýen işlerimden gysgaça blog edip görkezmek istedim. Kime gyzykly bolsa like, repost unutmaň dostlar. Hemmäňize sag olun. Bugün biz ulu bir konsert düşürýäs. Kimin konserti diýip pikir etýän bolsaňyz, elbetde John Nishkan konserti. Taýynlyk uludan muňa golay adam üşmeli şu zala. John Nishkan sadanlaryň aparatlaryny çeket etdi. Bizim kameralary çeket edip taýynça goýýar. Adamlar asy-goş üýüşip başlady. Dolmalylar şu zal bolny. Bugünkü konserdi 5 kamerada düşürýäs. Hemmesi taýynly urstatdy. Radioda çygysyp otyr John haçan gelerken. Onda näme? Başlaýas. Adamlaryň polny düşdi. John'um taýyn. Нас эмоции к любым событиям нашей жизни. Я не могу ответить. Безумно рад вас всех видеть. Очень по вам соскучился. Который продолжается в своем дыхании и тихо. Писать, точнее, одну песню. И, вы знаете, я